Dün akşam düşümde bahar dişimin kaçıp ikinci bir yerinin galyanı gördüm. Ýa-da durun, bir waýsy bir yerden tanış gelýärmi? Düş näme? Biz olar haçan we näme üçin görýäs? Düş, uku wagtynda başdan geçirilýän pikirleri, şekilleri we duýgulary ölçüne alýar. Ýani bir tarapdan seredende ýatyr kak beýnimiziň bize niýetläp düzen, käwat korkunç, käwat täsin, käwat bolsa bulaşyk senariýaly kinosyny görýäris. Olaryň öz içinde bulaşyk manylar bar. Käbir geljek bilen, käbir bolsa tersine geçmiş bilen baglanyşykly. Manylaryna geçmegimizden ozal, olar barada bilmeli käbir zatlarymyz bar. Adam ömrünün 3-den 1 bölügini yatyp geçirýär we yatyp geçiren ömrüniň 3-den 1 bölügini bolsa düş görüp geçirýär. Düşdäk görýän adamlaryňyzyň ýüzi siziň hakyky durmuşyňyzda iň bolmanda ýekeje gezekem gören adamlaryňyzdan düzülýär. Siziň olar ýadyňyza salyp bilmeýän bolmagyňyz adaty ýagdaý. Sebäbi beýnimiz olar özüniň has içki nokatlaryna gizläp goýar we bize olary düşlerimizde görkezýär. Körler hem düş görýär. Dogabitli körler biziň kagaraňda has renkli görýär. Aslynda biz düşleri ak-gara görnüşinde görýäs. Ýa men diýipdim ahany, biz düşümizde hakyky durmuşymyzda gören adamlarymyzy görýäs diýip. Körler näme görýärkä? Bilçimize göre körler adaty adamlardan has hem duýgur adamlar bolýar. Olar öz töweregindäki jisimleri, öz eşdişleri bilen duýýarlar we düşlerini şol duýýan ýa-da şeýledir diýip pikir etýän jisimlerini görýärler. Düşleri diňe adamlar görýänler diýip pikir edýän bolsaňyz, haýwanlaryň hem edil biziňkiler ýa düşler görýänliklerini aýtsam, megerem käbiriňizi geň alyrsa gerek. Hani käwat düşüňizde 30-njy gatly binadan aşağı gaçýan ýaly bolýansyňyz, ýa-da bir zada büdüräp turýaňyz, ýa-da sizden topda piskinýänlerdenmi? Munyň ýaly hadiselerin sebäbi ukuda makalymyz damarymyzyň çekmesidir. Bu ikisiniň näme baglanyşygy bar diýip bilersiňiz. Emma beýnimiz ägirt öli işleýän sistema bolany üçin ol hem onuň bilýäni işdir. Iň uzun düş 9 sekunddyr. Siziň görýän uzun düşleriňiz bara? Hani turanyňyzdan 10.000 soň 90% ýatdan çykaran düşleriňiz. Ana şol uku wagtynda görýän kiçijek düşleriňiziň toplanan halylar. Adamlar gününe ortaça 3 düş görýär diýip alyp bileris. Bir aýda 122 we bir ýylyň dowamynda 1460 we hatda ondan hem kän düşler görýär. Siz her gün ukuda wagtyňyz kiçijek düşler görýärsiňiz. Oýananyňyzdan soňra bolsa, hyýaly güýjüňiziň güýçlüligine baglylykda olary birleşdirýärsiňiz. Ana şonuň üçin hem käbir düşlerimiz manysyz bolýar. Düşi biz ukuýynyň rapid eye movement, ýagny REM bölüminde görýäs. Bu bölümde bedenimizin ısmazlık halında bolup beynimizin işleyen bolýan mahallar. Bu bölüm her bir ukuda takminan 4 gezek gelýär. REM ukuýynyň oýanyklygy iň ýakyn wagtydyr. Ukuýynyň bu bölümi 1957-nji ýylda Diamond we Kleitman tarapyndan açylýar. Her bir saglykly adam 90-20 minutdan 5-30 minut aralygynda REM bölümine girýär. REM uksuwatynda gözlerimiz hereket halynydyr. Şol wagtda durulan adam düş görüp oturandyr we görüp oturan düşüniň dolysy ýadyna düşýändir. Emma günüň dowamynda ýada halla bolýandyr. REMden soň oýandyrylan adam bolsa, adaty adamlar ýalak gezýändir. Munyň sebäbi bolsa, REM uksu wagtynda beýnimiz bedenimiziň ähli hereket ediş funksiýonlaryny diňişlikde goýýar. Indi bolsa geleliň düşleriň manylaryna. Dünýäniň çekileşikli meseleleriniň biri bolan düşler many ýanglatýarmy? Ýagny, hakyky durmuş bilen baglanyşygy barmy? Ýok, bu mesele intägem dol ýagdaýda çözülenok. Dünýä ýüzüniň adamlary her hil pikir etýär. Meselem käbir aýtýar, düş biziň ölümden soňky durmuşymyz. Ýa käbirler bolsa diýär, düş biziň hakyky durmuşymyzyň kopýasy. Ýöne men şahsy pikirim, düşler biziň üçin geljekden gelen duýduruşlar, ýagny geljekde boljak zatlardan habar diýip pikir edýär. Käwat özümde bolýar. Bir zady alad edip tursam, şo zat tökman bolýar. Siz hem öz pikirleriňizi ýazyp bilersiňiz. Yer ýüzünde düş görýän adamlar hem bar. Olar düşleri, şol düşüň esas karakteri, ýagny şol düşüň esas predmeti bolan zatlara görä ýörýärler. Başda gaýdan riwayatyma görä, uly döwletiň paşasy düşünde dişleriniň gaçanyny görýär. Ertesi gün howsalaly ýagdaýda turýar we ýurdundaky ähli düş görýänçiler çagyrýar. Ýorguşlar paşanyň ardyny dinleýär. Asalımdan soňra bolsa, olar paça şeýle diýär. Paçahym,
Senin ähli garnaşlaryň ölýär we ýeke seni alýan diýipdirler. Paçanyň maga har gelip ýanky ýorguşlaryň barsyny öldürtýär. Soňra paşa başga ýurtdan ýene bir ýorguş çagyrtýar. Ýanky gelen ýorguç özünden öň gelen toparyň ölendigini eşitýär we paçanyň arzyny diňleýär. Biraz salym pikirlenip, paçaha özüniň ähli garnaşlaryndan köp ýaşajakdygyny aýtýar. Hekaýaň düýş bilen baglanşygy hem bar elbetde. Emma munyň asyl manysy durmuşa bolan garaýşyňyzda. Siz birinji topar ýaly durmuşa negativ tarapdan seretýärmi? Ýa-da ikinji topardaky adam ýaly ýekeji ışıgy hem görüp öz peýdaňyza görýäňizmi? Durmuş siziň başyňyza gelýän hadiseler däl, şol hadiselere bolan garaýşlaryňyza baglydyr.